Ananda yine de özümizin proyektimiz bilen dowam edýäs. Bugün biz bilen Gurbaş Ataýew. Gurbaşdan hoş gördük. Sağ ol. Näde işler, toýlar gowmy? Haýdar, dört gowmy. Ha, yetişýäňmi? Haýda ýa. Energiýa gutaran oka. Ýok, mekip bol. Haýp tugalama. Agam gon soragdan başlaly. Aha. Ha, ýöne soragmada hiç şeýlek ters düşünmeli ýöne. Özüm yürekden çyndan jogap bermeli. Düşün. Gurbaşdan saňa diýeli, biri gelip şu gün diye Gurbaş, sizin ömrünüzde 3 gün galdy. Şol 3 günde näme derdiňiz? 3 gün galy, şu 3 günüňizde näme derdiňiz? Awa, näme fark etjek şu 3 gün? Allahyň razylygy üçin ara. Şu öz ýakynymyzdan ähli bir bizi seyredýänlerden vedalaşýan ýa näme diýler şoňa? Näili? Irzalyçylyk, razyçylyk. O ejem kakam da şükür baş olan ýanyna wagt geçirerdim iň soňky wagtyma çenli. Onuň näme şu biz eden günahlarymyz bar da günahsız Adam ýok. O günahsız adam ýok, bizim adam ýalňysmaýan adam ýok diýer. Şoň kıyarak ýalňysmanam ýaşamak mümkin näl. Şu Udaýjandan eden günahlarymyzy bağışlamagyny bilerdim. Ötünç gün. Ötünç sorardım. Birlenji gün we ýakynlaňyz bilen diýdiňiz. Ýa, Kilenji gün hem ýa ötünç gün diýip aly. Üçlenji gün näme derdiňiz? Ýa 3 gün hem gereklisdir şu zatlary tarp ederdiňiz. Birlenji gün ýakynlarymyzdan ötünç sorardım. Näme halallaşýarlar, hakyň helal et diýerler. Ýa. Eden ýalňyşlamy bolsa, Udaýjandan eden günahlarymyzy bağışlamagyny dilerdim. Ähli musulmanlyk ondan mümkin. We üçünji günümde men şu ýakyndan mala çağalam, maşgalam ejem, kakam maşolaň ýanyna soňky wagtymda çenli. Şolaň ýanyna Barardım. Tugalama gatwa. Ýöne şu 3 günnäki etjek goýjak zatlaryňyzda durmuşyňyzyň häzirki wagtynda da edýäňiz dowamly zatlary. İýgiderli edilen hatta şonu etmeliler. Näme päs gelçilik döredýär? Ey päs gelçilik şu başagay bolan bolup görmämiz da ol ýoksam hiç näme de o. Haýda ýaz, ony edem toý diýdi, işlemeli, onu çykarmaly, muny çykarmaly, sen çağırýan gelmeli, bol ýasyna wagt aýryp. Sen ýene de başga da bir ötedýär, gowurşan dostlarymyz bar çağırýar. Onu düşürmeli, onu etmeli. Gara şoňa wagt ýok, ýönüşmek gowy bir hilak sora berdiň, hem duýgulanyrjy bir hilak bar. Gaty bir ütköş golýany şonu hökman şundan soň wara köp etmäle çarşar. Nesip bolsam. Köp sag bolalar, şat gaty gowy jogap berdiňiz. Aslında da proyektimiziň adyndan belli bolşýar, hiçden geçýärsi da şu proyektimiziň ady. Hökman 3 güne garaşyp oturmak gerek gel. Esasem proyektimiziň maksady siziň pikiriňizi bilmek, siziň pikiriňizi siziň muştaklaryňyza, tomoşaçylarymyza getirmekdi de. Hada şu proyektimiz bilen şu zatlar bir amal aşyryp bildik mi kakdy. Köp sag bolsun aýdýarsam, Brand Easy Collection'yň adyndan bugün kemaatgarmy Sady Perdonýanyň adyndan sag bolsun aýdýarsam çaklymyzy kabul edeň üçin minnetdaram. Size de işiniz üstün arzu. Taýralkasynam. Berite şu taýda çeňräjik Sady Perdonýanyň adyndan size sowgadam. Ýetdi naşolsuna. Bolýar. Taňra işiniz üstün arzu edip. Minnetdaram.